Şeýle-de agyr atletikaçy turgunyň tälimçisi Sehat Muradov özüniň maşgala agdalary bilen bilelikde hormatly prezidentimiziň sowgat beren öýüne girdiler. Halkyň awdançylygy oň durmuş derejesini ýygdarly ýokurlandyrmak, bedeni we ruhy taýdan sagdyny berik bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaş nesli kemale getirmek barada alada Türkmenistany döwlet siýasatynyň aýratyny möhüm uguruna çykarly. Milli liderimiziň nyktaşy sport ählimi parahatçylygy döwletlen hemem halklaryň arasynda dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy putulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Saglyk we sport bir bütew düşünjelerdir. Gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly sport bu güýç, kuwatyň, gözelligiň, sağlyşyň hemem täze belentikleri tarap ymtylmagyň aýdyň beýanydyr. Häzirki wagtda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak uly awry eýi bolýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasyny tälimçiniň täze jaýa göçüp gelmegine, maşgala agdalarynyň şatlyk buýsunçlaryna görmek boldy. Ýaşaýyş üçin ýokary derejeli amatyklary özüni jemleýän täze öýüň enjamlaşdyrylşy, oň otoglarynyň ýerleşdirilşi maşgala agdalarynyň göwnünden turdy. Olar munyň üçin arkadagy prezidentimize töý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Mehran arkadagymyz men artjama jaý sowgat berdi. Ömür uzak bolsun. Eden işleri wajalsın arkadagymyň. Ine ýüregimde mehran arkadagyma köp sag bolsun aýdýar Allah'a.